Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň Kronikasy neşri martyň başlaryna Türkmenistanyň mektebe çenli çağalar edaralaryna çağalar üçin türk multifilmleriniň gadygan edilendigini habar berdi. Neşriň habaryna görä çağalaryň türk dilinde gürlemegi türkmen häkimetlerini bu gadagançylygy girizmäge iterdi. Çağalar bağlaryny türk multifilmleri bilen bir hatarda neşriň ýazmagyna görä türk dilli telekanallarda efire berilýän çağalar üçin gepleşikleri görkezmegem gadagan edildi. Fevral aýynda Lewap welaýatynyň Farab, Saýat hemde Dänew etraplarynyň çağalar bağlaryna geçirilen barlaglardan soň körpelere köplenç çağalar üçin gepleşikleri we multifilmleri efire berýän türk kanallarynyň görkezilýänligi ýüze çykaryldy diýip neşir ýazýar. Türkmen dili türk diline golay bolan soň çağalar eşiden sözlerini çal töwrenýärler we olary çağalar bağlaryny we öýde ulanýarlar diýip neşri dowam edýär. Barlaklaryň netijelerine görä mektebe çenli çağalar edaralaryna türk kanallaryny açmak gadagan edildi. Yerli polisiýa işgärleri hepdede 2-3 gezek bu kararyň ýerine ýetirilişine gödäwçilik etmeli edildi. Egerde çağalar bağlaryna türk telekanallary görkezilse çağalar bagynyň müdiriniň terbiýeçisiniň ýa-da islenlik günäkärlenýäniň işini ýitirmegi mümkin. Galy bersede mektebe çenli çağalar bağlarynyň ýol başçylaryna çağalar öýde türk kanallarynyň öňüne sarp edýän wagtynyň çäklendirilmegi babatda enatalar bilen gurrundeşlik geçirmek tapşyryldy. Euraziyanet.org neşri öýdüniň Türkmenistana bagyşlaýan hepdelik synyna türkmen çağalar bağlaryna türk multifilmleriniň gadagan edilmegine üns çekdi. Ýöne neşir bu gadagançylygy syýasy sebäplere däl, dil sebäplerine ýordy. Türkmenistana senzuranyň oýnaýan gözleri çağalara da düşdi. Ýöne syýasy sebäplerden beter lingwistik sebäpler bilen niýip neşir türkmen çağalar bağlarynaky multik gadagançylygyna salgylanyar. Türkmenistana türk telekanallary meşgullygyny saklaýar. Döwlet telewizionyasına gyzykly gepleşikleriň efire berilmeýändigini aýdýan ýurt raýatlarynyň ençemesi daşary ýurt telekanallaryna şol sana türk teleýaýlymlaryna tomoş etmegi saýlap alýarlar. Türkmen çağalar bağlaryna türk multifilmleriniň gadagan edilmegi barada habarlar Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyna gatnaşyklaryň ýygjamlaşýan wagtyna iki ýurdun daşary işler ministrleriniň birek-biregiň ýurduna sapar edýän wagtlaryna gabat gelýär. Fevralyň soňky hepdesinde Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow Ankara sapar edip türk kardeşi Mevlut Çavuşoglu hemde türk prezidenti Recep Tayyip Erdogan bilen duşuşdy. Taraplar ýokary derejeli duşuşyklar boýunça hoşarlyk beýan etdi. Munyň ýa-da Türkiýanyň daşary işler ministri Çavuşoglu Merkezi Aziýa ýurtlaryna edýän saparynyň çägine 6 martda Aşgabatda sapar etdi. Türkmen kardeşi bilen hemde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Türkmen çağalar bağlaryna türk gepleşikleriniň gadagan edilmegi iki ýurdun arasyna ýygjamlaşýan ýokary derejeli saparlaryň fonuna gabat geldi. Türk metbuaty Türkmen, Azerbaýjan ýa-da beýleki türkü döwletleriň ýokary derejeli resmiýleriniň Ankara edýän saparlaryna köplenç Türk Geňeşine ýa-da türkü döwletleriň bileleşigine üns çekýär. Maglumat üçin aýdylsa resmi taýdan türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi adlandyrylýan Türk Geňeşi 2009-njy ýylda esaslandyryldy we Azerbaýjan, Özbegistan, Gazagystan, Gyrgyzstan hemde Türkiýe bu bileleşigiň agzasydyr. Bitarap Türkmenistan bu guramanyň agzasy däldir. Özbegistan Türk Geňeşine 2019-njy ýylyň oktýabryna agza boldy. Bu aralykda türk döredüjilik işleri bilen bagly gadagançylyk diňe Türkmenistana däl eýsem Özbegistana da girizilýär. Bu gadagançylyk hem edil Türkmenistanyň misalyna bolşýar Özbegistan bilen Türkiýanyň arasyna gatnaşyklaryň ýygjamlaşýan wagtyna gabat gelýär. Merkezi Aziýa saparynyň çägine türk ministri Çavuşoglu 7 martda Özbegistana da bardy. Taryhy Samarkand şäherine türk konsullugynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Türk metbuatyna görä dawarada eden çykyşyna türk ministri konsulhananyň Türkiýanyň ata ýurdu Özbegistan bilen Türkiýanyň arasyna hemişelik doganlygyň täze nişanyna öwriljekdigini aýtdy. Özbegistanyň daşary işler ministri Abdulaziz Kamilow Türkiýanyň 2021-nji ýylda Samarkandda konsulhana açmagyny ören manyly häsiýetlendirdi we özüniň bu konsulhanany Özbegistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy münasibetli Türkiýanyň sowgudy hasaplaýanlygyny aýtdy. Ýöne bu mähirli sözlerden bir näçe hepde ozal Özbek prezidenti Şavkat Mirziýoýew käbir telekanallaryň ýaýlym ulgamlaryna daşary ýurt kinofilmleriniň hemde teleseriýallarynyň agdyklyk edýändigini aýdandan soňra
yerli Özbek telekanaly bir türk teleserialyny efirden ayırdy. Özbek prezidentiniň 19-njy ýanwarda geçiren selektor maslahaty ruhu we terbiýeçilik ulgamyny düýüp götür kämilleşdirmek üçin döwlet we jemgyýetçilik guramalarynyň bu ugurdaky gatnaşygyny güýçlendirmegiň zerurdygyny ara alyp maslahatlaşdy. Munyň ýygyny ýanwaryň aýagyna Sevimli TV Özbek kanaly Ganasyz Guşlar adly türk serialynyň efire berilmegini besetdi. Sevimli TV kanalynyň wekili Azatlyk radiosy bilen gurrundaşlykda efire berilýän daşary ýurt önümleriniň ornunyň yerli filmler bilen dolduruljakdygyny aýtdy. Ganasyz Guşlaryň efirden aýrylmagy Özbek tomoşaçylaryny gynandyrdy. Ahyrına çenli gaty az wagt galan bu serialyň duýdansyz kesilmegi bizi lapy keçetdi diýip türk serialynyň Özbek muştogy özüniň Instagram sahypasyna ýazdy. Yeni bir ulanıcı İstanbul'dan gelinlik teleserialy babatyna da şonuň ýaly ýagdaýyň bolanyny aýtdy. Sebäbi Ganasyz Guşlar Özbek ekranyndan aýrylan ilkinji türk filmi däl. Özbekistan 2018-nji ýylyň apreline türk geňeşine goşulmak niýetini ma'lum etdi. 2019-njy ýylyň sentýabryna geňeşe agzalyga ýüz tutdy we oktýabrda agzalygy kabul edildi. Özbekistanyň ilkinji prezidenti İslam Karimow döwründe de türk teleseriallary gadaganlyga düşýär diýeni 2018-nji ýyldan soň Özbek telekanallaryna gadaganlyga düşen türk seriallarynyň sany hem az däl. Azatlyk radiosynyň Özbek gullugyna görä 2020-nji ýylyň tomsyny Abdulhamitiň tagtyna hukuk, ýagny Paýtaxt Abdulhamit adly taryh temaly türk teleserialy Özbek tomoşaçylary bilen hoşlaşmaly boldy. Şonun bir azal Çukur adly türk kino tapgyry Sevimli TV kanalynyň ekranyndan aýryldy. 2019-njy ýylda Zor TV Özbek kanaly Gara söýgü türk serialyny efirden aýyrdy. 2018-nji ýylda bu kanal Howla adly türk teleserialynyň görkezilmegini hem besetdi. Özbekistana türk teleseriallarynyň Özbek telekanallaryna görkezilmeginiň besedilmegi köplenç ýa olarda zorluk sahnalarynyň köp bolmagy ýa olaryň ahlak kadrlaryna gawat gelmezligi ýaly düşündürüşler bilen esaslandyryldy. Ne Türkmenistanyň çağalar bağlaryna türk multifilmleriniň gadagan edilmeginiň, ne de Özbekistana türk teleseriallarynyň ekranlardan aýrylmagynyň Türkiýanyň Merkezi Aziýadaky ysnyşygy bilen ýyl teşekkürdigi ýa-da däldigi ma'lum. Gepleşigiň adyndan hem bolşuýaly dünýä türkmenleriniň bu sany Türkiýanyň Merkezi Aziýadaky täsirine gönükdirilýär. Eýsem Türkiýanyň Merkezi Aziýada täsiri barmy? Täsiri bar bolsa ol güýçlenýärmi? Sewitdäki türk täsiri başga haýsy iri döwletleriň bähbidine çapraz gelýär. Merkezi Aziýa ýurtlary Sowet Soýuzynyň düzümine girýän respublikalar hökmüne 20-nji asyryň 1-nji çäreginde esaslandyryldy. Sowet Soýuzy Sowet häkimiýeti Rusiýa padşahlygyndan miras aldy. Merkezi Aziýa respublikalary Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soň 20-nji asyryň aýaklaryna öz garaşsyzlygyny aldy. Bu ýurtlaryň garaşsyzlyk statusyny ilkinjileriň hataryna Türkiýe ikrar etdi. Soýuzyň dargamagyndan soňra Türkiýe Sowet ýurtlary bilen ykdysady we medeni gatnaşyklary ýygymlaşdyryp başlady. Galy bersede türk şereketleri Merkezi Aziýa ýurtlarynda şol sany Türkmenistana iş alyp bardy. Türk we Sowet halklarynyň aglabasynyň arasyna dil we medeniýet taýdan juda ýakyn meňdeşlikler bar. Ýöne analitiklere görä Merkezi Aziýa ýurtlary Türkiýe bilen gatnaşyklarda ätiýaşly çemeleşip gelýär. Bilermenler bu ätiýaşlygy Rusiýanyň postsowet ýurtlaryna däp bolan güýçlü täsiri bilen düşündirýärler. Türk siýasatçylary türk dili döwletleri bilen has ysnyşykly gatnaşyklary ýola goýmagyň Türkiýanyň daşary siýasatyna uly orun eýeleýändigini aýdýarlar. Türkiýe Türk Geňeşiniň esaslandyrjy agzalarynyň biridir. Geňeşiň düzümine girýän ýurtlaryň 144 million töweregi ilaty bar. Türk multikleriniň ýa-da türk teleseriallarynyň Merkezi Aziýa ýurtlaryna gadagan edilmeginiň Türk Geňeşi ýa-da Türkiýanyň Sewitdäki täsiri bilen näme baglanşygy bar? Iri döwletler media ferişdelerine ýumşak güýç hökmüne garaýarlar. Bu nukdaý nazardan çen tutulsa türk döredüjilik işleriniň Merkezi Aziýada gadaganlygy alınmagyna Türkiýanyň ýumşak güýjüniň Sewitdäki täsiriniň öňüniň alınmagy hökmüne baha bermek mümkinmi? Türkiýanyň Merkezi Aziýa Sewitine täsiriniň güýçlenip güýçlenmeýänligi baradaky soraglar Rus siýasatçylaryny hem beperwa goýmaýar. Şoňa meňdeş soraglary Rusiýanyň Türkiýedäki elçisi Aleksey Yerhov Komsomolskaya Pravda Rus neşrine geçen aý 9 fevralda beren interwýusyna jogap berdi. Neşir Türkiýanyň türk dilli döwletleriň arasyna pan-türkçü taglymatlar bilen meşgullanýanlygyny, şeýle taglymatlar bilen Ankaranyň öňkü Sowet Soýuzyna girýän ýurtlaryň käbirini hem öz arbitasyny çekmäge sinanşýanlygyny we bu ýagdaýa Moskwanyň nähili çemeleşýänligini sorady. Gelin durmuşdaky anyk ýagdaýlara ser salalyň. Ine talipler türk dilini we türk taryhyny öwrenýär. Bu ýagşymy ýamanmy?
ehtimal ýagşydyr. Teatr, aýdymsaz we tans toporlarynyň arasyna döwletara we sewitara gatnaşyklar ösýär. Bu nenen? Bu hem görnüşinden peýdalydyr. Ýöne her şowkör tagamly milli aýratynlyk ideýalary mekirlik bilen wagt edilse, bu elbetde erwet diýip Türkiýedäki Rus ilçisi Komsomolskaya Pravda neşrine jogap berdi. Bu tema boýunça soraglar Russiýanyň baş diplomatyny hem beperwa goýmaýar. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 19 fevralda Russiýanyň RBK telekanalyna beren interwýusynda Türkiýanyň turançylyk meýilleriniň ýokdugyny, galybersede öňkü Sowet ýurtlarynyň hem şeýle meýillere mähirli garamaýandygyny aýtdy. Men Türkiýe şeýle maksat üçin finansiýanlar diýip pikir etmeýärin. Men odal Sowet Soýuzynyň bir bölegi bolup soňra garaşsyz bolan ýurtlaryň bu ideýanyň istenlik görnüşini hakyky durmuşda nädip goldap biljekdiklerine göz ýetirip bilmeýärini Lavrov aýtdy. Ol türk medeniýetiniň halkara guramasy we türk dilli döwletleriň parlamentar geňeşi ýaly guramalaryň dil, medeniýet we bilim ulgamlaryna dürli çäreleri geçirýändigini aýtdy. Ýöne Russiýanyň sağçy liberal demokrat partiýasynyň lideri Vladimir Zhirinovskiň 4 aýdal aýdan sözleri bolyn Rus baş diplomatynyň bugun aýdan sözleri bilen ılalaşmaýar. Oktýabrda döwlet dumasynyň eden çykyşynda Zhirinovski Rus diliniň Türkmenistanaky ýagdaýyny alada bildirdi we Russiýanyň Türkiýanyň Kavkaz we Merkezi Aziýa ýurtlaryna artýan täsirinden hüşgär bolmalydygyny aýtdy. Ýatlasak sentýabryň başlaryna türkmen häkimetleriniň orta mekdeplerde rus dilli klaslary ýapanlygy barada habarlar ýaýrady. Zhirinovski deputatlaryň öňünden çykyşyna rus diliniň we rus medeniýetiniň Türkmenistanaky ýagdaýy boýunça aladalaryny beýan etdi. Ol Aşgabatda eden saparyny ýatlady. Я помню, когда я был в Ашхабаде. Rus artistleri dur, Rus diline piyesalar hem bar. Ýöne ählisiniň gözleri gamly. Piyesalar Rus diline, ýöne awtorlary türkmen. Bizde Sneguruchka ýa-da Alisa Gözel bar. Ol ýerde başga atlar bar we bu düýbünden maňda batmaýar. Rus diline gürläp bolar, ýöne epos keseki, ertekler keseki diýip Vladimir Zhirinovski 21 oktýabrda Russiýanyň döwlet dumasyna eden çykyşyny aýtdy. Чужой эпос, чужие сказки и все остальное. Şol gabatlar türkmen mediýasy Rus dili boýunça bar bolan aladalaryň ýerliksizligini, beýleki daşary ýurt dilleri bilen bir hatarda Rus diliniň Türkmenistana henizem uly meşhurluga eýedigini aýtdy. Analitikler Russiýanyň 100 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna Türkmenistana ýetiren oňyn täsirini inkar etmeýärler. Olar 19-njy asyryň soňky çäreginde türkmen territoriýalarynyň Russiýa biriktirilmeginden soň hemde 20-njy asyryň 1-nji çäreginde Türkmenistan Respublikasynyň Sowet Soýuzynyň düzümine esaslandyrylmagynden soň gurlarda şol sany bilimne, medeniýetde we ykdysadyýetde uly öňe düşlükleriň gazananyny aýdýarlar. Türkmenistan 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna garaşsyz döwlet bolanyny Türkiýe Türkmenistany ilkinji bolup ikrar etdi. 1992-nji ýylyň 29-njy fevralyna Aşgabatda Türk ilçihanasyny açdy. Türkmenistanyň Ankarada ilçihanasy we Istanbulda konsulhanasy bar. Türkiýe türkmen raýatlarynyň bir aý möhlet üçin viza talap etmeýär. Dürli çeşmelere görä Türkmenistanda ýeti ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly Türkiýede ýüzlerçe müň türkmenistanly migrant ýaşaýar. Türkiýanyň migrasiýa gurulugynyň geçen ýylyň ahyryna çap eden sanlaryna görä Türkiýede ýaşaýyş ruhusyny alan daşary ýurtlaryň sany boýunça Türkmenistan raýatlary ikinji orunda durýar. Geçen dekabrda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistanyň beýtaraplygyna bagyşlanyp Aşgabatda geçirilen halkara konferensiýa üçin çap eden video ýüzlenmesini özüniň ýakyn wagtlarda Türkmenistanyň Türk Geňeşine goşulmagyna umyt bildirýändigini ma'lum etdi we türkmen halkyny beýtaraplyk bayramy bilen gutlady. Ýöne resmi Aşgabat bu video gutlugy ne halkara beýtaraplyk konferensiýasyny neşdirdi, ne de onu döwlet telewizionyny aglady. Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň mümkinçiliklerini müň sözden bir surat ähtimal has aýdyň düşündirýän çemeli. Türk Geňeşiniň 2018-nji ýylyň sentýabryna Kyrgyzstanyň Çolponata şäherçesinde geçiren sammitinde oňa gatnaşan ýurtlaryň döwlet başlyklary görnükli Kyrgyz ýazyjysy Çingiz Aýtmatowyň Ullakan portretining öňüne surata düşýär. Suratdan görnüşi ýaly türk dilli döwletleriň sammit üçin ýygnanan döwlet başlyklarynyň arkasyndaky Ullakan plakatda Ullakan harplary bilen Kiril elipbine we rus diline Çingiz Aýtmatowyň asyrlara barabar günniýen sözleri ýazylypdyr. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.